Türkmenistanda kafeler, barlar, restoranlar, sowda merkezleri we toy zallary açylýar. Koronavirus keteliniň ýekejede ýagdaýyny hasaba almadyk ýurt geçen ýyl girdilen çäklendirmeleri ýatyryp başlady. Bu aralykda koronawirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän häkimletler ilata waksina edýärler. Munyň çäginde koronavirus bilen kesellenligini görkezýän antitela ýagny organizmiň kabul etmeýänini anyklamak üçin gan barlygy geçirilýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä, ýakyn wagtda paýtagtyň 8-nji we 10-njy saglyk öýlerinde koronawirusa garşy sanjym edilmegine garaşylýar. Bu lukmançylyk edarasynda sanjymlar 8-nji martdan soň başlanar. Saglygy saklaýyş işgärleri koronawirus bilen kesellänleriň ilkinji nowatda da pensionerleriň sanawlaryny düzýärler. Koronawirusu baştan geçirenlere 8 aydan soň dümebi baştan geçirenlere keselden 1,5 ay soň waksina ediler. Metele köpleriň gizlin sırkawlanlygynda adamlaryň ençemeti hastahanalardan gaça durup öýlerinde bejeri galdylar. Şonuň üçin vaksinasiýadan öň gan barlygy talap edilýär diýip ygtybarly çeşmeleriň biri aýtdy. Ýanwar aýynyň ahirinde Azatlyň habarçylary ýaşy 60-tan geçen raýatlara ilkinji nowatda sanjym ediljegini habar berdiler. Şol burakdyň gözünde de vaksinalara taýýarlyk görmegiň çäginde ýaşy 60-tan uly adamlaryň arasynda şol sanda antitela ýagny organizmiň kabul etmeýänini anyklamak boýunça synaglar edilipdi. Vaksinasiýanyň başlanmagyna vilayatlerde hem taýýarlyk alınıp barylýar. Türkmenabaddaky habarçymyzyň sözlerine görä vaksin ediljek yerli lukmançylyk edaralarynyň işgärleri öz hasabyna ýürek, öýkeni rentgenini we gan barlygy ýaly giňişliğin barlyklardan geçmeli bolýarlar. Syna üçin çykdyjylar ortaça hasapdan 500 manada durýar. Türkmenistanyň häkimetleri ilata koronawirusa garşy vaksina kampaniýasynyň gidişi barada resmi düşündürüş bermeýärler. Şeýle-de COVID-19-uň ýokdugyny resmi taýdan eglan edýän ýurdun ilatynda antitela jisminiň nädip tapylyp bilinjekdigini düşündirmeýärler. Bu aralykda Türkmenistanda koronavirus keseli bilen täze kesellänler barada ýygyderli habarlar gowşýar. Hususan da Aşgabatdaky 44-nji mektebiň 4 işgärinde koronavirusyň test arkaly tasdiklananlygy aýdylýar. Bu arada 4-nji martda Aşgabatdaky habarçylarymyz habar berdiler. Bu döwürde ýurt geçen tomuz aýlarynda girdilen koronavirus çäklendirmelerini ýatyrýar. Türkmenabadda hyzmatlar we köpçülikleň iýmitleniş ulgamlaryna degişli kärhanalar işläp başlady. Kafe, restoran, bar, banket zallary ýaly kärhanalar açyldy. Şol sanda şäheriň guruply ýaşaýjylarynyň hem yerli ýaşlaryň arasynda meşhur bolan Cennet we Han kafeleri, Kenar restorany, Baxt Kuşy, Libap diýen alış merkeziniň restorany we başgalar açyldy diýip yerli habarçymyz aýdýar. Köp kafeler we restoranlar ýary gijaçynly ýa-da gijanyň dowamında işleýär. Şol bir wagtyň özünde de henizem ýapyk duran kärhanalar hem az däl. Habarçylar kafe restoranlaryň ençemesiniň goşmaça maliýe çykdyjylaryny talap edýän ruhsady alyp bilmänligini aýdýarlar. Azatlyk bilen gürleşen yerli çeşmeler ruhsat üçin para bermelidigini öňe sürýärler. Täsirli tanışlar bolmadyk ýa-da talap edilýän parany töläp bilmedik telekeçilerin kärhanalary ýapyklygyna galýar. Resmi taýdan häkimetler ruhsat bermekden ýüz öwürmegini kärhanalaryň sanitariýa standartlaryna laýyk gelmeýänligi bilen düşündirýärler diýip yerli çeşmeleriň biri aýdýar. Sowda naharhana we hyzmat kärhanalary geçen ýylyň tomuz aýlarynda ýapylypdy. Çäklendirmeleriň netijesinde müňlerçe yerli telekeçi girdijilerini ýetiripdi we ýitki çekipdi. Şunlar Libapda ähli bazarlar şol sanda Türkmenabad Mary ýolunda ýerleşýän iň uly täze bazar hem açylypdyr. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, egen eşik we beýleki harytlar sowdasy gaýtadan başlandy. Bazarda awtoluk we mal satylýan bölümleriň ýekşenbe güni açylmagyna garaşylýar. Bu aralykda ýurtda 7 aýlyk ara kesmeden soň demir ýol hyzmaty böleklerini dikeldilýär. Otly gatnawynyň diňe Türkmenabad we Aşgabat arasynda hereket edip başlamagyna garaşylýar. Paýdagtdan beýleki vilayatlara gatnawyň ýatyrylmagy aprel aýyna çenli uzuldylýar. 4-nji martda Libap vilayatyndaky habarçylarymyz otly biletleriniň satylyp başlanandygyny habar berdiler. Olaryň sözlerine görä, biletler Türkmenabadyň demir ýol wagzalynda satylýar we bilet almak üçin COVID-19 synagyndan geçmek talap edilýär. Testiň bahasy 101 manat. 2-nji martda Türkmenistanyň ýarym resmi internet neşri demir ýol hyzmatynyň syna görnüşinde gaýtadan işläp başlajakdygyny we täze sanitariýa hem arassaçylyk talaplarynyň girdilendigini habar berdi. Halkara howa gatnawlary entek dikeldilmedi. Belarusyň Belawiýa howa ýollary Aşgabat şäherine gatnawlarynyň ýatyrylmagyny 5-nji aprelde çenli uzatdy. Belta habar agentligi ýatyrylan uçurlaryň biletleri üçin puly gaýtarmagy ýa-da senetini üýtgetmäge 30-njy martda çenli möhletiň berilýänligini habar berdi.